Dokuzynjy jelese dinde mejburçylyk barmy ýa ýoklugyny hakynda. Nahmadu we nusalli ala Rasulil Kerim. Musulman doganlarym, geçenki jelesedäki gürrüňler biz türkmen ile bir hewre agyr kep. Gaty agyr kep. Biz näde agyr gelir musulman dogan? Çünki biz henişini boýun alaksyz. Çünki boýun alamzak La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän aýdypdyrys. Çünki namaz düşünmän okaýas. Çünki Kuran düşünmän okaýas. Bize Huda bir formaga düşündiripdirler dini. Biz heniz şu diýanata görä bolmaklygy biz boýun alaksyz. Bir zat boýun almasaň gyn bolýar. Açyk gürrüň. Her bir zatda da şu wagt şeýle. Öýüň işini sen şu wagt bir boýun almasaň, ýagyrny ýykylyp barýandyr. Işlemekde bir adam boýun almasyn. Emma boýun alandan soňra gije saat 2-de de gidilýär şoňa. Ala daň bilen gidip çörekde nowa durýarlar. Bilmeýän falan şereket falan falany falan berýär diýsin, millet ala daň bilen şoň gapysynda. Ýöne ki saat 9-a çenli turdup bolanak. Ertir namaza turmadyk. Näme diýip, şon ony boýun alypdyrlar, onda peýda bar diýerler. Emma belki zatlar boýun almanda musulman dogan, şu gyýym bolýar. O zaman şu taýdan aýtjak bolýanym özi, namyt bolanmaýly Allah Taaladan. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Taala tawbe etýänleri gowy görýär. Her kimde günä bolýar. Bir sürü adamlar bar diýipdir Hudaý Taala Kuranda sure Tawbede 102-nji aýatynda Allah Taala bir sürü adamlary märifi etýär. Ki şol adamlar ne aňyr baş bir musulmançylykda ne bir munafyk bula. Orta miýana gaçdyryp gezip ýerler. Gawy etýärler, telek etýärler, gawy etýärler, telek etýärler. Ýöne telekäň idäni toba etýärler. Atdy idä teleke bilen, günä bilen atdy idä, sigar çekme bilen atdy idä, tirýek çekme bilen atdy idä, arak içme bilen atdy idä, teleke film gözlemek bilen atdy idä, teleke nowar gulak asmak bilen atdy idä, dar köýnek geýmek bilen atdy idä, ýüzüni açyk gezmek bilen atdy idä, sakgalyny syrmak bilen atdy idä, Öýde bar alaja gytyrmaklyň atdy däl, öýde ekiz goýmaklyň atdy däl. Öýde bar aýdym-saz gulaklyň atdy däl. Ýo atdy däl. Bäzen marahym bir haý-höwese mubtala bolup bir zat bolup, haýsy bir günä mubtala bolsa bolýar. Emma Allah teberek we şol adamlary öz rahmatym bilen men diýip Hudaý teberek taala dolanaryn diýip aýdypdyr şolar Hudaý taala. Umyt bar ki dolansyn diýipdir. Aýatyny okyp bereýin. Wa aharuna i'tarafu bi zunubihim halatu amalan saliha. we ahara seýýi'a asallahu en ýetube aleýhim innallaha gafurur rahim we aharuna i'tarafu olardan başga ýagny aňrybaş musulmançylyga ýeten-de däl munafyk-da däl bir jemaat bar diýýär olar näme etýärler i'tarafu bi zunubihim öz günälerini etiraf etýärler diýýär halka görä bolmaly diýip berenak ile görä bolmaly diýip berenak aý el çeksene diýip berenak Ganymat bolsa bolar diýip berenak. Ýok, dogry aýtýarsyň, bu-da günäkär, etmeli-dä şuny. Hulasy etse-de istigfar jaýynda, üzülişip bilmese-de ýene bar hem ýallaşyny haçan aýyrarynka, ýürekden peşiman bolup bilen adamlar bar. Wa akharuna i'tarafu bi zunubihim öz günälerini etiraf edýärler. Halatu amalan saliha wa akhara seýýa hem gawy etýärler, hem terek etýärler, hem terek etýärler, hem gawy etýärler. Ýani şu suratynda gaçdyryp gezip ýärler. Asallahu en yetube aleyhim umyt we Allah Taala olara öz rahmaty bilen dolansyn. Innallaha gafurur rahim. Bişek Allah Taala bagşan we mähriban musulman dogan. Olam şu aýdan mabada ýaňky men aýdan gürrüňime namydy gelamasyn. Allah da mähriban zat musulman dogan. Emma şu duýgy ýürekde döremeli, ki men Allah görä bolmaly. Men şeriata görä bolmaly. Dogra dogry diýmeklik musulman dogan. Egrä egri diýmeklik. Egrä bara hem dogry diýip, ile görä bolmaly diýip ýaşamaklyk nahaýatym bir egirçilik. Halka görä ýa bolmaly diýmeklik nahaýat bir egirçilik. Ganymat bolsa bolar diýmeklik nahaýatym bir egirçilik. Görseň gaty tutýar diýýär. Gaty tutma nirde? Sen dogry başyşak bolýaň musulman dogan. Sen ýa dogry munafyklaryň ýaly bolup barýaň. Sen la ilahe illallah diýende perişde sen ýalan alýan diýen bolsa, şu gaty tutmakmy ýa başyşak tutmakmy musulman dogan? Seniki Hudaý bilen pygamberiň göwnüni görme bolanda daş töweregiň göwnüni görýän bolsaň, Sure-i Tawbada Allah Taala saňa pasyk diýip goýupdyr. Şu başyşak tutmaklykmy ýa musulman gaty tutmaklykmy? Biz gaty tutamzak musulman dogan. Biz dogry tutjak bolup başymyza gaýy. Şo taýdan barahym, eger barahym haýsy bir günäkärçilige mubtala bolupdyr, heniz terk edip bolmandy. Öe oturyp Allahdan doga edip gideýli. Gawy adam bilen oturyşaýly, gawy jeliselere baraýly. İnşallah şonuň bereketine Allah Teala bize towfik berer. Hadisde gelýär, "Mä min abdin yuznibu zenben fe yuhsinut tahur." Hiç bir bende ýok ki diýär, Pygamber günä etmesin diýär. Günä edipdir hawa, barsyn gawulyk bilen dehek kylsyn diýär. Thumma yaqumu fe yusalli rak'atayn. Ondan soňram barypdyr iki rekat namaz okysyn. Thumma yestagfirillah. Ondan soňram da Allahdan bagyşlamaklygy islesin, illa gafarallahu le, meger Allah şony bagyşlajak diýipdir. Muşkil nirde musulmanlar? Muşkil biz hem günäň günädigini bilemizok. Muşkil şuň üstüne musulman dogan, biz egrini bilemizok. Biziň agzymyza alýan kepiniň öz külüm egri bolugly. Ile görä bolmaly diýle, najur kep. Halka görä bolmaly diýip, beter najur kep. Rahatjak toba etmek ýok onda biziň aramyzda. Emma Hudaý sen näme diýýär? Her kim her günä etsin, diliňden bolsun, gulagyňdan bolsun, eliňden bolsun, günä edeňden soňra baryp-da gawul kylman, dähet kylyp-da, namaz okyp-da Hudaýa ýalbarsaň, Allah Taala musulman dogan geçjek diýipdir. Soňra hem şu aýaty okypdyr Pygamberimiz. Wellezine iza faalu fahişe olar ki günah kebira murtakip bolýarlar. Ew zalemu anfusahum ya günah sagira murtakip bolýarlar. Zekerullah Allahny ýatlaýarlar. Ha edadymow. Ýa Allah maaf edeweri. Festagferu li-zunubihim öz günälerini Allah Taaladan bagyşlamaklygy isleýärler. We men ýagfiruz-zunube illallah günäni Allahdan başga bagyşlajak ýok. We lem ýusirru ala ma faalu etýän işlerine israr etmeýärler. Israrlary ýok. Aý, ganymat bolsa bolar, ýene etjekden ýok. We lem ýusirru ala ma faalu israrlary ýok. Her ýerde mubtala bolýar, istigfar etýärler. Taklap bilmän ýene özüne mubtala bolýar, ýene istigfar etýärler. Ýene bir sorda mubtala bolýar, ýene istigfar etýärler. Zor iş bolup istigfar edip gezýärler. Ve hum ya'lemun ulaika jazaohum magfiratun min rabbihim. Olaň padaşy Allah Taala men bagyşlajak diýipdir şolary. Ve cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidina fiha. Her günah kebire murtekep bolup Günä sagyra murtekep bolup, idýän ýalbaryp, sygynyp, çagyryp beren adamlary Allatagala bagyşlajakmy diýipdir we şolaň jaýy-da jennet diýipdir, hemişelik jennetde boljak diýipdir, wa nagadar gowy diýip padaş diýýär Hudaý tebarek we taala. Otam şo taýda musulman doganlam şuny şu formada hem ösürmeklik gerek. Ýürek duýgymyz Hudaýa görä bolmaklygy biz düşünmeli. Wagty ki şu aýat inende diýe, Hazreti Enes radiyallahu anh aýtýar, maňa şu habar ýetdi diýe wagty ki ýaňky aýat Günah kebirä murtekep bolsaň, günah sagyra murtekep bolsaň, ýene-de bar Hudaýa ýalbarsaň, Allah meni bagyşlajak diýipdir-de. Şu aýat inende diýe, iblis ke şeýtanlaryň başlygy bolsun, aglady diýe şonda. Eý, waý, men biçäre boldum. Hudaý ulakan günä bolsun, kiçi günämi bagyşlajak diýipdi. Menden şonda iblis diýe aglady diýe. We şonda ant içdi diýe, iblis diýe. Hadis-i şerifde gelipdir, ant içipdir ki Allah Tagalaň diýe şonda yzzatyna kasam diýe ki men adamzadyň oglunyň hemmesini gümrah ederin, Ta madamyka ruh diýýär şonuň tellerinde bar diýýär. Iblis kasam içipdir, şeýtan kasam içipdir. Allah Teala kasam içipdir, men ullugyma kasam, ta madamyka şolar menden bagyşlamaklygy isleseler, Allah Teala menden bagyşlar diýipdir diýýär musulman dogan. O zaman şu taýdan malahym şol öz günämizi zol istigfar bilen, toba bilen, namaz bilen, sadaka bilen Allah tebarek we taala näme islemeli? Şony Hudaý Teala ýuwmaklygy islemeli. Tobaň gapysy ýapylmaka musulman toba etmek gerek. Hudaý Teala Kuranda ýaňky 18-nji aýat Sure-i Tawbada "Ve leysetit tawbatu" diýipdir. Tawbasy ýok ol adamlaryň diýýär. Kim ol eý Allah? Lillezine ya'maluna seyyiat. Günä edip gezip ýörler, günä edip gezip ýörler. Hatta iza hadara ahadahumul maut. Bir gün ölüm gelýär. Hakka jan karkara gelende toba diýeniň aýdylana Kale inni tubtul an, indi men toba toba diýendiň, Hudaý Taala men olary kabul etmeýän diýipdir musulman dogan. Welellezine yemutune we hum kuffar, imansyz gezip ýören adamlar, hol ahyrda toba toba iman getirjek diýen bilen Hudaý tebarek we taala men musulmanlary kabul etmeýän diýipdir. Jan karkara gelmäkä, ajal başa gelmäkä toba etmek gerek. Açanyň ajalyň haçan geljegi belli däl musulman dogan. Ajalyň haçan geljegi belli däl. Şo taýdan çalamjak toba etmek gerek. We yslama görä, Kurana görä ýaşamaklyga kast etmeklik gerek. Geçen jelsäň başynda ahyrragyny aýtdym. Gawy bolmaklyga gawy adamlar bilen gezmeli. Gawy dostlar bilen gezmeli. Gawy jeletelere barmaly. Gawy boýdaşlara barmaly. Gawy oturyşyklara barmaly. Şolar bilen adam düzelýär musulman dogan. Kemale hemneşin der men eser kerd we gerne men haman hakem kässem. Ta zamany ki hemneşiniň gawy bolmasa, Kitap okyma bilen, nawar eşitme bilen, ýene bir zat bilen ynsan kemala ýetmeýär musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.